Gepleyer Azatlyk radiosi. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okolanlaryň başyny Garawadarda dollaryň bahasy aranýar. Migrant işçileriň ýurdy berýän pullary valyutanyň bahasyny täsir edýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Çörek satyn almak üçin kepilnama getirmeli. Kepilnama almak üçin para bermeli. Covid-19 meşhur kompozitor Recep Fiogorli Lewapda vaksina sanjymlaryna taýýarlyk görülýär. Türkmenistanyň öýkün barlygyny nowatlar we Covid-19 tasdikleýän testler köpelli. Covid-19 barha köp adam virusa ýolukýar. Daşaryurt kärhanasy hünärmenlerini öz hasabyna bejerýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okalanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny krejy aýlarda ýalňy ýaşaýan käwr ýaş gelinleriň mertebesine käwr polisiýa işgärleri howp awandyrýar diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Garawadarda dollaryň bahasy aranýar. Migrant işçileriň ýurdy berýän pullar valyutanyň bahasyny täsir edýär. Edara kärhanalarda prezidentiň portretlerini we ýylyň şygarlaryny çalışmak üçin büdjetçilerden hemde telekeçilerden pul ýygnalýar. Üýşen adamlar dargydýan polisiýa öz ýagdaýlarynyň hem gowdärligini uydurýar. Çörek satın almak üçin kepilnama getirmeli, kepilnama almak üçin para bermeli diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistan bilen bagly iň soňky maglumatlar esasyna dowam etdirýär. Türkmenistanyň bir Yehowa şaýady dininiň sebäpli harby gullukdan boyun gaçyranyny üçin ikinji gedek türme tutsaglygyna höküm edildi. Yehowa şaýatlarynyň bütünlüğüne ýagramasynyň New Yorkdaky baş edarasynyň medeniýet wekili Jared Lopez'in 15-nji ýanwarda Geýişlik Azatlyk radiosyna ýiberen hatyny aýdylmagyna görä, bu guramy ýapýaňy Ruslan Artykmuradowyň dininiň sebäpli harby gullukdan boyun toglan üçin şu ýylyň 11-nji ýanwaryny türme tutsaglygyna höküm edilendigini anyklapdyr. Bu onun öz anancı boyunca harby gullukdan boyun toglan üçin ikinji gedek türme wasylyşy bolýar diýip guramanyň hatyny aýdylýar. Ruslan Artykmuradow mundan 2018-nji ýylda 18 ýaşyny bir ýyl azatlykdan mahrum edildi. Ol 2019-njy ýylyň 12-nji awgustyny berilen türme möhletini dol tamamlanandan soň azatlyga goýberildi. Ýöne görnüşinden Ruslanyň türmeden boşadylyşy ýalan bolup çykdy. Hasanygy ol ýene türme gaýdyp geldi diýip Lopez munyň sebäbini Türkmenistanyň kämillik ýaşyna ýeten ýigitleriň şolur aýyplama esasyna ikinji gedek hem jogapkarçylygy çekilip bilmegi bilen düşünürýär. Yehowa şaýatlary uramasynyň maglumatyna görä, Türkmen häkimetleri 2010-njy ýyldan bäri jemi 45 ýaş ýigidi ananjy sebäpli ýara götermekden boyun gaçyranyny üçin türme tutsaglygyna höküm etdi we edil häzir Türkmen türmelerini 9 sany Yehowa şaýady wyzdan ýetiri hökmüne jeza çekýär. Özüni dünýäwi görnüşdäki hukuk döwleti adlandyrýan Türkmenistanyň kanunlary raýatlaryň dini ananç, islenlik dine uymak ýa-da hiç bir dine uymazlyk hukuklaryny we beýleki azatlyklaryny doly kepillendirýär. Şol wagtda häkimetler döwletden aýry hasaplanýan din jemałatlary doly gözegçilik astyna saklap, islam dinini bir adamyň şahsiýet kultuny puwtalandyrmak maksatlary bilen bir kanun ulanmakda tankyd edilýär. Halkara uramalar şol sany BMK'nyň Adam Hukuklary Komiteti Türkmenistany ananjy sebäpli ýara götermekden boyun gaçyran ýaşlary türme basmalyk baradaky çağırış bilen ençeme gedek ýüz tutdy. Emma Aşgabat beýlek hukuklar we azatlyklar baradaky çağırışlarda bolşy ýaly ýaş ýigitlere alternativ raýat hyzmatlar gullugyny hödürlemek baradaky teklipleri baş galdyrman gelýär. Yehowa şaýatlarynyň medeniýet wekili Lopez'in ýazmagyna görä, BMK'nyň Adam Hukuklary Komiteti şu wagtda çenli Türkmenistanyny ananjy sebäpli ýaraglyk işleriň hataryny gulluk etmekden ýülegren we türme wasylan Yehowa şaýatlarynyň 15 sansynyň haýyryna karar çykardy. Öz ýurduny ýardamçy boljak, öz yerli jemgyýetlerini alternativ görnüşde höwes bilen raýat gullugyny etjek Yehowa şaýatlaryny ýaş ýigitleri türme basmak bilen Lopez'in pikirçe Türkmenistan ýitki çekýär. Türkmenistanyň parahat ýaş hristiýan ýigitlerini zulüm etmegini dowam etdirmegi aýyp.
Uruslan ýaly ýaş hristiýanlar alternativ gulluk mümkinçiligi berilse ören hoşal bolar diýip dini uramanyň sözçüsi olaryň türme taşlanmagyna we özleriniň eý görýän maşgallalaryna we jemgyýetlerine kömek etmekden mahrum edilmegini gynançylýar. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň başlygynyň ornatary Rachel Denver'iň tasdiklamagyna görä, anans sebäpli yara götermekden boyun gaçyrmak din azatlygy hukugyny ulanmagyň kanuny we parahatçylykly usuly bolup durýar. Munyň üçin hiç kim gözenegiň aňyrsyna goýulmaly däldir. Türkmen hökümeti Uruslan Artykmuradow we yara götermekden boyun gaçyranlygy sebäpli türmede oturan beýleki 8 Ýehowa şaýadyny haýır etmän boşatmaly hemde şeýle sebäp bilen adamlary jenaýet jogapkarçylygyna çekmek tejribesini bet etmeli diýip Denver Türkmenistanyny dinin anjyna görä yara götermekden boyun gaçyranlar üçin alternativ gullugyň döredilmegini bir ýem wagt ýetenligini ýatladýar. Hormatly dinleyijiler, siyasi repressiýalar, türkmen edebiýaty we ýaşlar baradaky söhbetimizi Göktepe galasynyň syýynmagynyň ýyl dönüm münasibetli 140 ýyl odal dünýeden özüňe we ýyza galan üçin gyrgynçylyga uçuranyny gaýdylýan halkdan gellenýän taryh hakynda gurrun bilen dowam etdirýär. Göktepe galasynyň partladylyp öz ýurduny baswaljylardan goramaga çalşan adamlaryň, şol sanly aýallaryň, garrylaryň we çağalaryň şol löwrüň iň kämil yaraglary bilen yaraglanan Rus goşunlary tarapyndan rekimsiz urulup çapylan gününden bäri 140 ýyl geçdi we Rus generalynyň ýol başçylygyna amala asyrylan bu aýylgan gyrgynçylygyň ýyl dönümini Türkmen döwlet medeniýeti ýene-de bir gezek dymmak bilen garşarly. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulaşan Aşgabatly edebiýatçynyň pikirine görä, Türkmen hökümeti inni 30 ýyl bäri öz ilatyny dünýäniň ösen ölegininden özüňe biýsawat we mätäçlikde saklamak üçin görüşýär we oňun bir taraplyk siýasatyna duglanýan diýdimdorluk halky pandemiýa döwründe has agyr ýagdaýa saldy. Göktepe gyrgynçylygynyň ýyl dönümi bu gezek Türkmen hökümetiniň ýene bir sapar ýaşlary watançylyk ruhyna terbiýelemek barada gurrun edip bu urdaky döwlet siýasatynyň 2025-nji ýyla çenli döwri öz synalýan programmasyny tasdiklan wagtynyň ýa-da gawat geldi. Hökümet tanqidçilari bu siýasatyň ýaşlaryň beýnesini öňküsünden hem beter ýuwmak, ýülmemek üçin işlenip düzlendigini, onuň ödenine ýurdy ýyda galaklyga salan şowakör siýasaty tabin adamlary ýetişdirmek wezipesiniň gizlenýändigini aýdýarlar. TDH-nyň 8-nji ýanwardaky maglumatyna görä, döwlet dostany türkmençilik ýolunyň ata-babalardan gelýän däp desurlaryň ýaşlary terbiýelemekdäki ähmiýetini ýene bir gezek belläp geçdi. Ýöne türkmenleriň watan ugrundaky ganly söwüşleri, olaryň manysy we ýaşlara düşündirilişi barada hiç zat aýtmady. Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda prezident bolandan soň türkmenleriň ýurduň basylyp alynmagyna garşy alyp baran söwüşler hakynda ýaşlara odal berilen maglumatlar hem keskin azaldyldy. 12-nji ýanwarda resmi derejede bellenen Hatyra güni bolsa 6-njy oktýabrda 1948-nji ýylda Aşgabatda bolan tebigy betbaçylygyň ýerlenmesiň gününe bellenýär we milli medeniýet Rus goşunlarynyň Gazawatda we Göktepe'de amala asyran rekimsiz gyrgynçylyklar hakynda Sowet döwründe eýleýän berk dymmak pozisiýasyna dolanyp geldi. Şuň kunny türkmen ýaşlarynyň arasynda Rus padşahynyň basywalçylyk siýasatynyň pidasy bolan ata-babalar hakynda tasdan hiç zat bilmeýän adamlar da bar. Resmi Aşgabatdan tapawutlykda resmi Moskwa Türkmen topraklaryny basyp alan we gala ýykylanyna gumy tarap gaçan adamlary gyrmaga özü hem gatnaşan generalyny şinni hem hormatlaýar. Hasanyň türkmenler arasynda gözü ganly general adyny alan Skobelewň 1912-nji ýylda Moskwanyň Tverskaya köçesinde dikilen ilkinji ýadygarlygy soň bolşewikler tarapyndan ýykylyp aýryldy we İngiliz tarihçisi Alexander Morrison'un pikirçe Mikhail Dmitrievich Skobelew'in 2014-nji ýylda Moskwanyň Vernadsk prospektinde gaýtadan nikilen täze ýadygarlygy ortaýatyň öz kolonial geçmişini, basywaljylygyny inkar edenligine we ak general diýilýäniň şahsiýet kultunyň gaýtadan dikeldilenligine ýene bir delil bolup durýar.
Ýewropada ýaşaýan Aşgabatly edebiyatçynyň pikirçe Moskwanyň ýa Rus milletçileriniň Skobelov baradaky pozisiýasy türkmen topraklarynyň basylyp alynmagy üçin goşuny ähli derurdatlar bilen dol üpçüneden we Göktepe synanyna çuda begenen Rus imperatorynyň pozisiýasyndan hem ýogul we adam kärçiliksiz bolup görünýär. Rus çeşmeleriniň maglumatlaryna görä 2 ýyla niýetlenen Göktepe şunyň has gysga wagtda tamam bolmagy Aleksandr II-ni gaty begendirýär we ol Skobelow'a dol generallyk derejesini bermegi, ony merhemetli Georgi ordeniniň 2-nji derejesi bilen sylaglamagy buyurýar. Göktepe galasy o çerkinne bellenmegine görä Rus awtorlar we harby işgärleri 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna amala aşyrylan gyrgynçylyk barada buýsunç bilen ýazypdyrlar. Olar Göktepe galasy arnandan soňky gyrgynçylyklaryň bilkasdan edilenligini, onun galanyň söwüşsiz boyun egmezligine bagly bolmanlygyny açykçan ýazýarlar diýip ýazdy Nargyl Hojagelliýew. Galadan guma tarap kaçan adamlaryň general Skobelow'un ýol başçylygyna ätiýaşda duran toplu topkanaly atryat tarapyndan 15 ýörtçenli kogulananyny mysal getirýär. Bosgunlaryň iň gür ýerlerini topa tutupdyrlar. Tekelerin gaçyp giden ýoly çağı aýal erkek jesedinden dolupdyr. Bosgunlaryň ýygynyň koglanyna çağıdyr aýal erkek 8000 adamyň gyrlanlygyny 1881-nji ýylyň 20-nji fevralyna Kawkaz goşunlarynyň baş komandusçysyna iýeren maglumatyny Skobelov hem hut öz eli bilen ýazypdyr diýip Hojagelliýew bu sanlaryň beýleki Rus harby işgärleriniň ýatlamalarına hem tasdik bolýanlygyny belliýär. Rus tarihçisi Vladimir Fetisowyň ýazmagyna görä gala synandan soň Skobelov soldatlaryna 3 günlük talaňçylyk ruhsatyny berýär. Emma Hojagelliýew galany talamak üçin 4 günlük ruhsatyň berilenligini aýdýar. Rus tarihçileriniň ýazmagyna görä bu däp göz başyny asyrlardan alyp gaýdýar. Ýöne 19-njy asyrda medenileşen ýurtlarda beýle zady ýol berilmändir. Fetisov Rus imperiýa goşunyny talaňçylyk düýbünden gadaganny, beýli işe ýüdüronlary harby meýdan suwdyny garalýardy diýip ýazýar. Hywa bilen kokondyň basylyp alynmagy gyrgynçylyga we talaňçylyga ýüdürülmände hem oňup boljakdygyny görkezdi diýip Fetisov Skobelow'un bu düzgüni bozanlygyny belliýär. Onuň pikirçe Rus goşunlarynyň harby artykmaçlygyny beýleken gan ýokmän talaňçylyk etmän oňup boljakdygyna garamazdan berilen buyruk hiç bir jahitden aklanyp bilmez we ol şuňkunyň ülüňlerini uruş jenaýetçisi bolýar. Uruş wakalaryna gatnaşan geýnisden sitirlenen sözlere görä galadan çekilen we piyada hem atly goşun tarapyndan gyrgyna berilen çağalaryň aýarlaryň arasynda galan türkmenleriň bir bölegi ýolly ýaraglaryny taşlaman ölümi bolmaly ýaly kabul etse köpüsi ýydan kowýanlara garaşyp ölüm bilen ýüzüýüz bolup başa-baş söwüşe girdiler we iňlemän ýykalyp aýylgan çykwaly hiç bir arman alamatyny görkezmän kaýyl boldular. Hormatly dinleyijiler, siz Türkmenistanyň syýasy repressiýalar we Göktepe şunyň taryhynyň gillenişi baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Ruslar Xivany, Buxarany we Kokondy ele geçirenlerinden soň Fetisowyň ýazmagyna görä tekeler 1876-njy ýylda Iranyň şahyny Pars raýatlygyna geçmek kaýşy bilen ýüz tutýarlar we Orsiýetyň Tehranaky wekili Zinoviýew şah hökümetini öz ýurdunyň bu çäre el-aýak garşy çykjakdygyny öýdürýär. Göktepe şundan biraz ýyda çekilip aýtsak türkmenler 1873-nji ýylyň Tomsonda hem Rus gyrgynçylygyna sedabar bolupdy we bu gyrgynçylyk Sowet döwrüne bolşýaly soňam çeke durulýan tema bolup galdy. Sebäbi okan adamlar syýasy repressiýanyň diňe şugyna däl, geçmişe hem bir gödөгçilik edýänligini ören gowulýardylar. Türkmenleriň Gazabatda gyrgynçylykdan bary ýok bir näçe ýyl soň 1877-nji we 1878-nji ýyllarda general Lamakynyň ýolbaşçylygyna Rus goşunlaryna gaýtagul bermegi 1879-njy ýylyň ýanwaryna Peterburgda ýörüýte maslahat geçirilip Göktepe galasynyň alınmagy barada aýgytly karar edilmegine alyp gelýär. Netijede imperatorun tasdiklamagy bilen türkmen topraklarynyň basylyp alynmagy üçin gowy ýaraglanan 7000 piyada
2900 atlı goşun jemlenýär. Ýöne uruslar ýene de şowsuzlyk uçurýar. Nargylç Hojagelliýewiň ýazmagyna görä 28 awgustda Göktepe galasyny goraýjylaryň 2000-i, käbir maglumatlara görä 3000-e çenli agdasyny Katardan çıkaran uruslar hüjüme geçen 3000 eskeriniň 453-süni ýitirýär. Türkmenler 600 sany berdanka oljalýar. Hutşu ýagdaý hem imperatoryň Göktepe general Skobelewi iýermegine sebäp bolýar. Yazık Hojagelliýew türkmenleriň ýeňilmeginiň esas sebäpleriniň birini olaryň dünýäden özüňe galmagy, hiç kimden kömek alyp bilmänini bilen düşünýär. Egerde tekeler ingilislerden yara kömegini alan bolsadylar, eger olar uruslara garşy diňe sowuk yara bilen uruşmaly bolmadyk bolsadylar, belki uruslara galany almak başartmazdy. Göktepe şunu yaragyň ýeňenligi hemmekşä belli zat diýip Yazı Skobelewiň goşunyň top bilen öpçünçiligini aýratyn üns berenligini belliýär. Aýdylmagyna görä ol Göktepe'niň etegini her 1000 goşunyny 10-12 top hasabyndan adyndan 80-100 top jemlemegi maksat edinipdir we bu maksadyna doly ýetipdir. Rus harbysy Gradekova salgylanyp berilýän maglumatlar Göktepe'ni goraýjylaryň sanynyň 30 000-e çenli bolup, olaryň atly goşunynyň 10 000-e çenli galady ýaşaýan ähli ilatyň bolsa 45 000-e çenli adam bolanlygyny görkezýär. Galany goraýjylaryň 5 000-e golay tüpeňi bardy. Olardan 600-i tiz atýan tüpeňdi. 6 funt kaliberli 1 mis top we 2 sany stanokly çoýun zemberek bardy. Sowuk yara gylç we naýda goraýjylaryň hemmesini bart diýip Göktepe galasy atly oçerkde Gradekova salgylanyp aýdylýar. Ýewropada ýaşaýan türkmen edebiýatçysynyň rus çeşmelerine salgylanyp aýtmagyna görä, rus goşunlarynyň galasynyň soň eden gyrgynçylyklary barada alan hasabat hatda rus imperatoryny hem haýran galýar. Netijede ýokarlandyrylan harby çiýinine we alan sylaklaryna garamazdan Skobelew basym tassan diňe alşa iýerilýär we 1,5 ýyl soňra 1882-nji ýylyň iýun aýyny 39 ýaşynda gümbürtük ýagdaýda aradan çykýar. Türkmen intelligensiýasynyň we aktivistleriniň taryh hakykatyň dogruçul beýan edilme uğruna eden tagallar netijesinde 1980-nji ýyllaryň aýagyna we 90-njy ýyllaryň başyna Göktepe söwüşine şaýat bolan adamlaryň ýazgylarynyň we metduat materiallarynyň esasyny türkmen diline bir topar maglumat çap edildi. Yaz Atagowşudyň Sowet ýyllaryna ýeten hasaplanan Perman romany bölekleýin dikeldirildi we okujalara ýetirildi. Tarihçi Murat Anny Nepesowň we beýlekleriň şol sanyny Yazı Hojagelliýewiň edeni işleri, çap etdiren makalary we kitaplary häzir gaýtadan ulnuskolarda çap edilse ýa-da odal terjime edilen taryhy ýazgylar ýaşlary giňden düşündirilse, watançylyk terbiýesi barada edilýän boş gurrunlardan has peýdaly bolar diýip Aşgabatly edebiýatçy pikir edýär. Maglumat üçin aýdylsa, Seyit Murat Ögezbaýewiň 1920-nji ýyllarda rus diline Göktepe söwüşine gatnaşan türkmeniň gurrun esasynda ýazan taryhy ahimiýetli makalasy 1991-nji ýylda türkmen diline çap edildi we onuň elektron görnüşi 2010-njy ýylda hökümetiň däl, daşary ýurtlardaky türkmen ýaşlarynyň tagallasy bilen internetde sanly görnüşde okujaklara el ýeterledildi. Bellemeli ýeri 90-njy ýyllaryň başynda Ögezbaýewiň makalasy esasynda döredilen käbir pikirlere görä durşuny edebi owurluk bolan gala oýuny türkmen teatrynyň sahnasynda hem goýuldy we onu döredjiler eýýän şol döwürde magtumly bayragyna münasip boldy. Şeýle-de Hojagelliýewiň akademik Anny Nepesowyň redaksiýasy bilen çap etdiren gysgaça taryhy oçerki internetde el ýeterledildi. Murat Anny Nepesowyň bu kitapça ýazan söz başlysynda bellenmegine görä, tarihçiler Göktepe söwüşini dürli wagtlarda dürli hili çemeleşdiler we esasan Paça Russiýasynyň harby ekspansiýasyny ýumurlajak bolup, yerli halkyň gahrymançylygyny peteltmek, onuň wekillerini aýyplamak, gala üstünde bolan söwüşiň ähmiýetini kiçeltmek synançyklaryny etdiler. Emma bu söwüşiň ähmiýeti yerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä türkmen häkimetleriniň öz halkyna we onuň taryhyna garşy alyp barýan repressiw siýasatlar aslynda peteldiljek bolýar. Eseriň ýykylmagy bilen nören uly mümkinçiliklere garamazdan türkmen taryhy öz ýurduny goran adamlar baradaky taryhy hakykat hem öwrenjek, ýazjak adamlary gorkozmak,
köplenç bolsa geçmişdäki gahrmançylyklary bilkastan görmezlige salmak we 1991-nji ýyldan soň dören serdarlary ideallaşdyrmak netijesinde halkdan dolu ýaşyrylyp saklanýar diýip 61 ýaşyndaky edebiýatçy Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onun pikirçe Türkmen häkimetleriniň 1990-njy ýyllaryň başynda taryhy hakydany dikeltme uğruna eýlenen pozisiýalardan barhakan ýyla çekilmegi ýurtda dowam edýän agyr ykdysady krizi, iş başyndaky prezidentiň halk içindäki awraýynyň soňky bir näçe ýylda aşa peselmegi we Resmaşkowadyň gaýtadan Moskwanyň howunarlygyna ören mätäç bolmagy bilen bagly bolup görünýär. Hormatly dinleyijiler, siz Türkmenistanyň syýasy repressiýalar we Gökdepurşunyň taryhynyň gillenişi baradaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Bir 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna galanyň partladylan ýerine azyndan 700 adam helak bolupdyr. Türkmenler 23 güne çeken gawa döwrüne 7000 adam ýitiripdirler. Emma Rus seçmelerinin şol sanyna maslawyň yerli adamlara salgylanyp ýazmagyna görä, galany goraýjylar gawa döwrüne we galanyň arnan güni ölen adamlaryň sanyny 20 000 diýip hasaplapdyrlar. Boyu bary ýogy 600 sajen, iňi 360 sajen bolan, içinde 14 000 çenli öý, oraça çatma dikilen, 40 000 dönem köp ilatly kiçik galanyň içine 23 güne çeken gawagyň dowamyna 872 000 tüpeň okuy, 12400 top okuy atylypdyr. Diňe gala zawd edilen güni 5604 top okuy, 224 raketa, piyada goşun tarapyndan 273 000, atly goşun tarapyndan 12500 ok atylypdyr. Deňeşdirip görmek üçin 900 günläp dowam eden Leningrad gawagyny nemes basywaljylarynyň şäheri 148 478 top okuny atanlygyny ýatlalyň diýip Hojagelliýewiň agdaran oçerkine täsin bir deňeşdirme getirilýär. Galanyň synyň güni 3000-den ograk aýal gyz ýehir alınıpdyr. Olary gumma çekilen adamlary ýyllaryna dolamak üçin ulanypdyrlar. Rus goşunlary 12-nji ýanwarda talana başlanyna galanyň etegine 227 ofisier, 6672 sallat bar eken. Jemi 6899 adam. Bir yerden jerçiler hem peýda bolupdyr. Türkmen halkynyň bakasy bir bulgur araga gelipdir. Sallatlar ne gözel halyny bir bulgur araga berip duran yerlerine içip yeni haly getirmäge gidipdir. Maslaw soňra 1883-nji ýylda şol hallaryň bir çetiniň Paryжyň Gaussman bulwarynaky Aziýa önümleri magazinine barp ýetenligini ýazýar. Krodek galalyndan soň talanyň zatlaryň bahasyny 6 milyon rubl kesitliýär. Gökdepede gyrlan adamlaryň jesetleri ençeme günläp jaýlanman meýdanyna porsap galypdyr. Uskobilif jeset jaýladyp sallatlarynyň mädesine degmek islemeýändir we bu işde gulçulukdan boşadylan 500 sany ýehir ulanypdyr. Emma olar jeset jaýlamagyň deregine talan bilen meşgullanyp Rus saldatlarynyň beter wagşylyk edipdir. Ahir Uskobilif olary gala goýurmegi gadagan etmäge mejbur bolupdyr. Boşan partiýa ýetirleri odal ýehir alynan gelin ýyllarymyz diýip türkmen gelin ýyllarynyň iň oglaryny seçip saýlap alyp gidipdirler diýip Hojagelliýew ýazýar. Ýewropada ýaşaýan türkmen edebiýatçysy Hojagelliýewiň Gökdepe gyrgynçylygynyň Rus ýaragynyň ýa goşunlarynyň ýeňilmezlik şan şöhratyny dikeltmek zerurlygy bilen düşündirilmeginiň o diýen dogry därligi baradaky pozisiýasy bilen doly alalaşýar. Yazı bu meseledeki düýp sebäbi kolonizatorlaryň Orta Aziýa halklaryny adam hasaplamalygynyň gözleýär we bu pikirni Kradekowyň deň bolmadyk söwüşde gyrlan adamlaryň uruşdan başga zady bilmeýänligi, ýaşaýşy ukuypsuzlygy, olaryň hökman ölüp oturup gitmeligi hakda satan weliligi bilen delillenýär. Gökdepurşunyň taryhyny çap edilen materiallar we orsiýetdäki arhiw maglumatlary esasynda çuňur öwrenen we uly öwrümli taryhy eser ýazan ýazgynyň ananjyna görä Kradekowyň öz ýurduny goran adamlary yer şarynyň ýüzündäki gara tegmil adamlar üçin maskaraçylyk diýip atlandyrmagy şol wagtky niýetiň gyrgynçylykdan başga zat bolmanlygyny suwd edýär.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.